Aslında bizim ýurdumyzda Allaha şükür hiç ile garyp adam ýok. Nähili owanyň owasynyň owasynda ýaşaýan adamlarym iýjek çöreginem tapýarlar. Ondan başgadan hem ýuwunjak sabun şampuwna çenli, sodasyna çenli tapýarlar. Isle ardan bahadan, isle qymmat bahadan kirli ýa-da hapise gezip ýörenoklar. Ýa bolmasa bolmadym diýende owa ýerlerde de pitisini gowurdagy, ýa bolmasa halajenine iýjek içjek zatlary hökmani suratda bar. Aslında halk garip değil, halkın düşüncesi garip. Halk öz elinäki gymmatly zadyny peýdalanyp başaranok. Daşary ýurtlara, başga ýurtlara seredende, ine açlyk, gariplik nirde bar? Gidin görüň şo taýdaky ne? TikTokda da bir näçe döwletler atlanyr oturjak goýýarlar. Çağajyklaryň yer ýesir bolup ýörüşini, açlykdan, horlukdan, gariplikden kösençligini goýýarlar. Botşany gidýär, görýär, bizim ýurdumyz baý. Hiç ilek ýagdaýda bizim ýurdumyzda garip adam ýok. Bizim ýurdumyzda garip. Salam mehriban yurttaşlar, salam eziz denamlar, hoş geldiniz şu günkü gepleşigimize. Yurttaşlar, eziz yurttaşlar, enha biz bir näçe ýyl bäri şu Türkmenistanda konstitusiýon guruluşynyň ýoklugyny, halkymyzyň ykdysat taýdan erbet bir çöküşe gelendigini, yurttaşlarymyzyň şeýle bir derejede garyplaşandygyny kän edek çykyşlarymyzda aýtyp geçdik da watandaşlar. Şoň üçin halkymyz bileleşip bir oňluklar bolup, bir bilen gowy ara gatnaşyk bolup, şu geljekde guruju mejlisiň, geljekde täze bir türkmen üçin bir has türkmeniň egininden çekjek, ýokary has ilerlere alyp gitjek guruju mejlisiň işini, goldamaklaryny şu ýerde öz watandaşlarymyz bolup siziň bilen paýlaşaly diýip ene şuny ýene ekrana çykmaly bolduk watandaşlar. Hoş geldiňiz hemmäňiz, mehriban gelmeýizler. Ene şu ýurdumyzda bir halkymyza ýüzlenme şeklinde öz pikirlerimizi size ýetireli diýip ýene ekranda watandaşlar. Hoş geldiňiz. Şuň ilk sözü kardeşimiz Hayat Hanım'a bersek, başladyna Hayat Hanım. Sağolun. Ýokardaki videony dinlediňiz we bizim ilatyň arasynda şeýle bir gepler bar. Ýurtda açlyk ýok diýär. Men muňa köp neme eşitýäs-de bu gepleri. Ýurtda Awganistan ýanak, Afrikadaky ýalak açlyk ýok, garnymyz doýýar diýen gepler bar we bugün men muňa statistika bilen jogap bermek isleýän. 2025-nji ýylda Türkmenistanyň Saglyk Ministrliginiň UNICEF bilen bilelikde we Gazagstanyň İmet Akademiýasynyň tekniki destegi bilen geçirilen milli bir barlygy bar, mikronutrientler barada. 5 ýaşyndan kiçik çağalar we 15 we 49 ýaş arasy reproduktiv ýaşdaky göwreli däl we göwreli aýallaryň arasyndaky geçirilen mikronutrient barlygy. Bu barlyga 2672 hojalyk gatnaşdy. Bularyň 632 hojalyk şäherden 1040 owa ýerden. Bu nemeniň barlygyň netijesinde neme diýildi? Hani 2011-nji ýylda neme boldy? Un bilen duzy Türkmenistanda baýlaşdyrdylar. Duzy ýod bilen baýlaşdyrdylar, uny folik asit we demir bilen baýlaşdyrdylar. Anemiýa gaty neme baýlaşdyrdylar we 2011-nji ýylyň nemesi bilen statistikasy bilen 2025-nji ýyldaky statistikany deňeşdirdiler. Deňeşdirende anemiýada düşüş var diýilýär-de, demede barlygda. O barlygy bir okap geçdim. Doğrudan 2011-däki umumy anemiýadan düşüş var. Ýöne bol demeniň
statistikany goýup garamakdyň gaty elhen ştatlar orta çykýan. Goýjap okapmynyň sanlaryň içine girip muny birazajykda araşdyrsaň gaty gorkunç ştatlar çykýan munyň içinden. Şuna geljek indi 2017-nji ýyldan bäri 2025-de danazlyk azalypdyr diýär-de. Azalma bar ýöne meselem yeňil we çagalaryň arasynda 5 ýaşdan kiçikde yeňil we orta anemiýada düşüş var. Ýöne agar anemiýada ýokarlanma bar. 0 meselem 0,5%dan 1,1%-da agar anemiýa çagalaryň arasynda göterilýär. Ve şeýle-de aýallaryň arasynda da meselem agar anemiýa bilen yeňil anemiýada düşüş bolany bilen orta anemiýada esli göterilme bar. Benim gözleriň netijesinde bu gözleriň näme barada? Demir, vitamin D, vitamin A ve folik asit yetmezçiligi barada geçirilýär bu barly. Barlygyň netijesinde çagalaryň arasynda 5 ýaşdan kiçik çagalaryň arasynda D vitamin eksikliği umumy 48,9%. Owada 50,1%, şekerde 47,1%. Vitamin A eksikliginde umumysu 17,5%, şekerde 18,7%, owada 16,8% eksiklik bar. Folik statanyň jemi 2,5%, umumy jemi şekerde 2,3%, owada 2,7% çagalarda folik asit eksikliği var. Anemiýada agar anemiýa 1,1, orta anemiýa 11,6 we yeňil anemiýa 18,7% çagalarda. Demir eksikliği jemi 31,4% umumy, şekerde 34,8 we owada 29,1% çagalarda bu nutrientlaryň, vitaminleriň eksikliği var. Eň agyr anemiýa daşawuzda görülýär. Çagalarda 1,9 gaty uly görkeziji. Orta anemiýa Balkanda gaty ýokarda 18,8, eň pesem Aşgabatda. Yeňil Balkanda yeňil anemiýa eň köp duçar bolýarlar 26%, eň pesem Ahalda 10%, 10,4% anemiýa. Görkeziji göwreli aýallarda vitamin A eksikliği owada 10,6%, şekerde 15,5%. D vitamin eksikliği jemi 45,3%, owada 44,5%, şekerde 46,3% D vitamin eksikliği var we gaty ýokary. Folik asit yetmezçiligi göwrelde aýallary aýdyp ötürmüşat. Owada 13,2%, şekerde 12,6%. Demir eksikliği jemi 31,2%, şekerde 41,3%, owada 25,5%. Göwreli aýallarda vitamin A eksikliği owada 17,1%, şekerde 23,1%. Vitamin D jemi 38, owada 35,5%, şekerde 42,3%. Folik asit göwreli aýallaryň arasyndaky eksikliği owada 17,2%, şekerde 9,6%. Demir eksikliği jemi 15,6%, owada 15,3, şekerde 15,8%. Göwreli aýallaryň arasynda iň uly anemiýa daşawuzda 47,8%, Balkanda 22,4%, Ahalda 11,6%, Aşgabatda 9,9%. Görşüňiz ýanak Aşgabat bilen welaýatyň arasynda gaty uly açylan ara bardyr. Bul nemede
gözlerde şeýle diýilýär. Et yiýen, et, towuk yiýen çagalarda anemiýa, imeýänlerde has köp görülýär diýär. Nemede de iş bilen üçin edilen, yani iş bir yerden kazanç etýän nemelerde, maşgalalarda ganazlyk az görülýär diýär. Şonuň üçin hem Aşgabatda iş iň köplenji Aşgabatda bolandan soň ganazlyk hem gaty azdyr şo ýerde. Bu barlaryň içinde de gaty ulakan işsizlik 40%-e ýetýän işsizlik barada aýdylýar. Bu gaty uly işsizlik derejesidir. Çağalaryň arasynda çağalaryň arasynda demiri eksik bolan çağalaryň demiri eksik bolmadyk çağalara görä 5,4 ganazlyk köp görülýär. Meselem A vitaminiň eksik olan çağalarda, A vitamini eksik olmayan çağalarda 3 köp. Yani 67,9%. A vitamini eksik olmayanlarda 22,8%'da anemiya görülýär. Vitamin D'de de vitamin D'si eksik bolan çağalarda 1,4 köp. D vitamini eksik olmadyk çağalara görä 1,4 köp bolýar. Görşüňiz ýanak 2011-nji ýyldan bäri un bilen ýod baýlaşdyrylyp gelýär. Görşüňiz ýanak millet iýýär, dok, aç däl, köçede açlyk görülenok. Önenem üçindir bul vitaminleriň A, D, demir, folatlaryň eksikliği görülýär. Türkmenistanda klasik açlyk ýokdur belki. Hani bizim milletimiz şöyle açlygy şöyle görýär. Hani köçede ısgınsızlıktan köçelerde yatan bölüp Afrikanyň çağalary ýanak, Afrikanyň adamlary ýanak köçelerde ısgınsızlıktan yatan galyp ýörep bilmeýän adamlar töküminde göz öňüne getirýär. Bu klasik bir açlyk. Hawa Türkmenistanda klasik açlyk ýok bolup biler. Aşgadanymyz dolýa, iýe aşgadanymyzy doldurýas bolup bileriz. Ýöne bu bir boş kaloriýadyr. Bu diňe boş kaloriýany alyp, o alan boş kaloriýamyz özüm Türkmenistanda köplenji, bu barlygda da diýilýär. Iň köp iýilýän zatlaryň biri 93% et diýip ýazýar, 90% un önümleri. Iň az iýilýän zadym deniz ürünleri, balyk, ondan soň ýaşyl ýaprakly nemeler, gögenimler, ram saglykly tohum, anokot, fıstık ýaly saglykly tohumlar we neme sağlıklı ýaglar gaty az eýilýär Türkmenistanda. Şonuň üçin hem Türkmenistan düzüminde köp görnüş bolýan nemelere girenok. Bir görnüşde beslenýän milletlere girýär Türkmenistan. Dürli iýmişi bolan rasiona girenak Türkmenistan. Şonuň üçin bizde ýerden bizde iýmit kulturasy ýokdur. Biz ýen wagtymyz ýöne boş kaloriýalar bilen iý köplenji ýagly et we hamir, undan, çörek, undan edilen zatlary aşgadanymyzy doldurýandyr. Bu bizi belki hani semredip emmiler, bu bizi ayakta da tutup biler. Ýöne bu bizim saglykly boluş diýmek däldir. Saglykly bolmak üçin kletiçni näme diýär? Kletiçni derejede, bizim hücresel derejede organizmimizi nutrientlerden, vitaminlerden doýurmalydyr. Bolmasa maňa gizli açlyk diýler. Türkmenistanda gizli açlyk bardyr. Aşgadanymyz metelen bizim şöyle düşündirýin. Şu ýerde ene A vitamini eksikliği, D vitamini eksikliği, demir eksikliği bar diýär.
Ine biz nämçin 2011-nji ýyldan bäri biziň unumuzy baýlaşdyrýarlar. Biziň nememiz dozumuzy ýotlaşdyrýarlar. Ýöne nämçin häla bu vitaminleriň eksikliги bar. Nämçin? Sebäbi birinji bilene şöyle bir zat bar. Biziň organizmimizde bir organ bardyr. Bagyr diýen organ ve bu vitaminler D vitamin, A vitamini biziň o bagrymyzyň taglykly işlemesi üçin gaty ulakan ihtiýajymyz bar. A vitamini meselem bagyrda deposy bolýandyr. Ol depoda o A vitamin gutoran wagty bagyra gaty ziýan gelýändir. Meselem D vitaminen bagyr üçin gaty wajyp nemedir? Vitaminleň biridir. Ve bu vitaminler bagyra barmadyk wagtda biziň bagyrymyz gaty ejizleýändir. Her hangi bir viruso tiz neme bolýar? Näme diýilýär oňa? Ýokşup bilýär-de bize her virus. Her enerjiýa Türkmenistanda onsuzam suwun kirliliginden, hapalygyndan, hawanyň kirliliginden, gigiyenaň ýoklugundan her hili virus. Meselem hepatitiň her görnüşi bar. Bizde meselem ene köplenji Orta Aziýada del neme bardyr? Hepatit delta bardyr. Hani tek başına kenwer belki organizma neme berip bilýän däldir, tist bejerilýändir. Ýöne onuň üstüne o deltaň üstüne hepatit B gelen wagty bu gaty bagrymyza zelal berýändir. Normalde meselem 20-30 ýylda adam çiroz bolýan bolsa, bu iki hepatit birleşen wagty 5-10 ýyla indirýändir. Demäni adamyň ömrüni 5-10 ýylyň içinde adamy çirozdan öldürip bilýär-de bu iki hepatit. Ve şöyle bir zamknuty krug diýer, şöyle bir çember, togalak bir çember oluşýar. Bagrymyza bu vitaminler ýetenok, awamy. Bagrymyz işläp bilenok. Bagrymyz işlemenden soň biziň organizmimizden bu A vitamini, D vitamini, demiri siňdirip bilenok. Ine D vitamini eksikliği, iň uly vitamin D vitamin eksikliği Türkmenistanda paradoks türeýär berde. D vitaminiň 90% güneşden alınýandyr. Türkmenistan gaty güneşli ýurtdur, emma gaty ulakan derejede D vitamini eksikliği bardyr. Munyň sebäpleriniň birem şu bolup bilýär. Hani nemede bu barlygda neme diýip görkezýär-de. Biziň türkmen halky hani şur günüň çykan wagty gaty ysy bolanda daşara çykanok, ýa çagalaryny çykaranok, özlerem çykaýan ýagdaýynda da kellesine ýağlygyny atyp ýa-da uzun ýeňli köýnek zat giyip çykýar diýär-de. Hani dogrudur, çykýandyr adamlar, emma nämçin bu barada millete neme berilmeýär, bilgi berilmeýär. Bir ikincidenem güneşde çagalarymyz oýnaýar ýene. Ýene şol güneşde biz iş edýär, any paxta tyzlarda işlenýär, daşara gidilýär, bir şekilde ýene çagajyklarymyz daşary çykyp oýnaýar. Hani aljak diýen ýagdaýynda da biziň bagrymyz gowy işlemese biz onu alyp bilmeýäs. O D vitamini güneşden. Sebäbi ol ultrafioleti, o güneşden ultrafiolет biziň derimiz bilen reaksiýa geçen wagty biziň bagrymyzyň üretdigi biziň bagrymyzyň işläp çykarýan nemesi holesterin bolmasa o D3 vitamine dönüşmeýär. Holesterinam haçarda seniň bagryň sagdyn bolan wagty, ýa sen saglykly imit iýen wagtyň, şonuň içinde A vitamini, D vitamini, gerekli nutrientler, gerekli vitamin bagry üçin alyp bilmeýän bolsaň, seniň o bagryň o holesterini öndürüp bilmeýär we biz o näçe güneşiň aşagynda 5-6 sagat dursan, gün otaýyndyr. Sen o D vitamini alyp bilmeýän o ýerde. Ondan soň biziň bu hepatitler, şu ýa-ni aýdyp geçen delta vitaminin, B hepatitim, delta hepatitim, bizde hiç tehnologiýa ýok. Bulary ir wagtda, ýaňy başlan wagtynda bulary anyklap, ortağa çykaryp bejermek üçin bizde ne tehnologiýa bar, ne spesialist bar. Bu düşünüň we şäherki şu ýerdäki eksikler ýöne köýere hani hiç belki türkmen muny parkyna almaz ýöne
ine şu vitaminlerin yetmeýelligi, ýurdun içindäki suwun hapalygy, gigiýenaň ýoklugy, ýurdun içindäki hepatitler, araldan gelýän neme zäherli howa, buların hemmesi bizim bagrymyzy ýok edýän, ketel edýän bir faktorlaryň biri we munyň üstünde hiç kim işlemeýär. Hiç bir spesialist muny näçe ýurdun içinde, Türkmenistanyň içinde sirozdan köp zat ýok. Bäşiň biri ödün aldyrýar. Öt näçe aldyrýar? Meselem öt näçe gerek? Bagryň işlemese ödüňem işlenok. Meselem A vitamin bilen D vitaminiň bizim organizmimiz emmesi üçin biziň içeriğimizde ödün akmasy gerek. Bagryň gowy işlemese o ödüňem işlenok. Ondan soň sen näçe D vitamin, A vitamin iç, senin o wujudun emip bilenok ony. Ve şu barla geçipdir. 2025-nji ýylda ene şol gözleg barlar geçilipdir. Ve şu barlar internetde diňe rus dili we ingliz dilinde bar. Näçe türkmen dilinde ýok? Näçe millete el yeterli däl? Bir ýerde bizim milletimiziň ne derejede erwet ýagdaýda saglyk taýdan erwet ýagdaýdadygyny aýdyn görkezip dura. Indi siz bir düşünüň. Göwreli aýal, A vitamini, D vitamini eksik bolan bir göwreli aýal çagatyna işlap berebilmeýär. O bagry işlemeýän, o bagrynda o vitaminler bolmaýan bir göwreli aýal o çagasyna dolu bir derejede o çagany saglykly dogup bilenok eksik çykýar. Näçe bugün çagalarymyz ketel dogulýar? Näçe ýöneke ýere regionda birinji ýerde çaga ölümi boýunça birinji ýere çykymyz ogaýdy. Üçüň biri siroz, rak, ödün aldyryp beren haýty bäşiň biri ödün aldyrýar. Çagalar doga bitdi kesel. Gigiýenamyz ýok, içýän suwumyz weýran. Biz nämenin içinde gesip ýörüs bugün? Biziň geljegimiz ýok. Biziň hiç geljegimiz ýok. Ene şonuň üçin ýurdun içinde ýok, açlykdan ölemzok diýýäňi-de. Hawa aşgadanymyzy doldurýandyr boş kaloriýa bilen. Ýöne biziň bagrymyz aşgadanymyz ýanak aç bolanmakda gür etip durmaýar. Tezsiz durýar. Gizli açlyk bar biziň milletimizde. Ve o gizli açlyk ve onun o bagrymyzyň aşgadan ýanak gürrüldemäni ses bermesizligi bizi 5-10 ýylyň içinde sirozdan, rakdan öldürjek. Bizim milletin bu zatdan habary ýok. Näçe ýurdun içinde muny düşündirjek derejede doktorlarymyz, spesialistlerimiz ýok. Näçe biziň ýalňyş beslenýänimiz barada halkymyz nähili dogry iýmeli, içmeli, bir kultura oluşturmak üçin näçe nutrisologlar ýok, näçe dietologlar ýok, näçe halka bu informasiýany bermeýärler. Akla näme gelýär? Bil kaslaýyn edilýän işlik gelýär, başga aklyna gelýän zat ýok. Ve bugün eziz adamlar, hemmemize izleyen bugün bugün yok, karnımız doýýar, o banky doýýar, o şäheriňki has doýýar diýen gürrüňlerde biz has beter tragediýanyň içinde oturýarys. Ve hemmemiz bir geminiň içinde bugün bir daýhanyň çagasy ölüp giderdi bu ýurdun içindäki infeksiýalardan, bu gizli açlykdan, bu suwun hapalygyndan, howanyň hapalygyndan bugün bir daýhanyň çagasy ölürdi. Bir tane doktoruň çagasy galar ötýäňizmi? Ya da bir nemede işleyen, bir pekarnyada işleýäniň çagasy ölürdi. Bir milisiýanyň çagasy galar ötýäňizmi? Bir doktoruň çagasy ölür de, bir mogolyň çagasy ölür de, bir ministriň çagasy galar diýip ötýäňizmi? Ýalňyş düşünýäňiz, beýle düşünýän bolsaňyz. Bir geminiň içinde oturan ýerimizde o viruslar ministriň çagasynam beherler, öldürer 5-10 ýylyň içinde, beýlekiniň hem öldürer.
Halkyň çagasy bir hemmämiz bir geminiň içinde oturýarys. Bugün sen o munyň çagasy, onuň çagasy ya o bu diýip bölünmämize biziň ýok onýanasa. Adamlar ölsek hemmämiz ölýäs. Geleceğimiz ýok bolsa hemmämiziň hem geleceğimiz ýok. Ha ölmek islemeýär. Çagalarymyzyň hem ölmesini islemeýäs diýen bolsaňyz, o zaman ele berip bu düşen ýagdaýymyzdan biz nädip çykyp biler şu ýagdaýyň içinden diýen soragy özümize berip çykmaly bolýar. Ha başga da ýolumyz ýokdur. Sağ olun. Sağ olun Hayat hanım. Hayat hanım vatandaşlar ine gaty gowy hasaplamaryň üstü bilen aýtyp berdi ýa-ni ýurdumyzda iýmittiň pesligini, vitaminli iýmitleriň iýilmeýändigini, şu trillion baýlygyň üstünde oturan bir ýurdum az mukdardaky halky bolsa da şolar vitaminli iýmitlerden has uzakda galýandygyny aýtyp berdi. Doğru belläp geçdi Hayat hanım. Şu ýerde başga söz aljak vatandaşlar barmy? Pikirlerini aýtjak barmy? Zühür hanım üstüne. İýmit yetmezçiligi esasen daşy tarapda gaty agyr. Owa ýerdekiler gowy iýitçe, olar köp iýitçe diýär. Owa ýerdekiler köplenjem unuş iýitçedir. So ýagyň içine sogany gowuryp pomidor bolmasa neme salça diýär türklerden tomat şonu gowuryp suw guýýarlar bir betere suw o köpçülik maşgala bolsa unuşam kesip salýar. Çörek bilen şonu ýen hojurluk gatyplar. Köndürgün üçin daşdöwründäki owa ýerlerde tanýanlarymyz bar. Aýdylýan, eşdiýen habarlarymyz şeýle unuş, gaýyşyň ýüzüne çekýide dökülýär, suw arasy suwuň ýagy zady ýok, şoň içine hamyry kesip salyp gaýyş onuň ýüzüne de çekýide şonu şeýdip etip ýesdiýär. Ak ýagy, ene bizde ak ýag diýerler de, paňta ýagy. Häzirem paňta ýagy iýmäne dowam edip oturýarlar. Şonuň üstüne dökmäne meske ýagy ýok, meske ýok. Şonum şu zawut ýag, paňta ýagy. Ana şoňa sogany gowuryp ýagyň demesine iýsin zadyny alar ýaly. Ana şonu süzüp gaýyşyň ýüzüne döküp ýerler. Ine şoň vitamin niresinde bar. Ýa boş vitaminsiz zatlardan diňe biz aşgadan doldurup bilýäs diýip bellek geçdi de. Hakykat şol margarin iýip oturan ýerleri bar. Margarina köndürgünçin şäheriň içini hemmesem iň uly nemede kahvaltı yapanda edende ertelik ýende günertan köplenjem nahar bolmaýa çay bilen çörek şu margarin ýa şoň bilen garny doýurýarlar. Bir diňe akşamyna nahar ýerler. Gündüz nahar ýende diňe kartoşkany ýagda gyzardyndyrlar. Şolar ýaly nahar ýa etli nahar seýrek iýilýändir. Yani şoň üçin hem vitaminsiz yeme ýani siroz peçen kesel diýdi de gaty köp ben özüm geçemem şondan vefat etdi. Doktorlaryň hem hiç ýeli bejergisi ýok. Körgünçden ýa-da daşyňyzdan doktora barýarlar, onu keselledip beterlerinden soň Aşgabatda uğradyarlar. Aşgabatda da siz näme üçin muny beýtip goýberipsiňiz, biz muny operasiýa etmesek bolmaýa $2000, $3000 soralýar şoň üçin. O zaman şu pul gelýän çağda doktor şonu ölsün operasiýa etmeýärdir. Ne Leyla hakykat bolan zat aýtyp geçer. Şonu operasiýa etmeýär, ölse ölmeli. Şu $3000, $2000 eline getirip salýan, ondan soň olar neme seyrediýär, hastany operasiýa etmeli, ýene bir zat etmeli, näme etmeli bolsa, olan belli däl, elini aňyrda beterleşdirip getiripdir diýip elinde öldürüp beri bilerler. Şu doktorlar
bolun akmış o has kesele qowja seretseler, arassa işini işleseler, az aylyk alýan men, galanyň üstüne gelen kesellerinden, hastalarından bir demedip alıp şeydip men bayacak, men şeydip yetmez aýlamyň üstüni doldurjak diýençe arassa işläp keseline de qowja seredip şeydip hem diýde ýüksegem uly görnüşde de aýlygyny alsa doktora nähildirek aýlyk dogry gelýär. Şonýalyk $1000, $2000 aýlyk alsa hem arassa men aýlygym diýip arassa da işleseler bolmandyrlarmy? Nemede polisiýalar diýendir, polisiýalar onuň muny çürkäp şeydip üstüne aýlanyň üstüni doljak bolup şeydip çağalaryny ekledim diýede halka karşı gelip özüni ýigrendirip şeydip kullanjak bolup çalışýarlar. Olur ýalyk edenden doktor öz işini dogry etse, polisiýalaram halky goramalymyşlar. Hakykatdan hem halky gorasa özüni ýigrendirmäni komitetler, polisiýalar halky özüni hasam ýakyn durup şolary gorap şeydibem halky çürkemäni ýüksek maaş alsa, $1000 bolsa näçe düşen bolsa şolar ýalyk arasda maaş aýlyk alyp arasda da işläp haçan bir ýerinden men puluny aldym şunuň gorkuzdum men üstü haçan açylar diýip gorkup ýaşandan arasda işläp şeydibem hakykydam aýlyk alsa bolmandyrlarmy? Ine halkyň tarapyna geçende şular bolmaly. Halk goldar. Olar halky gorasyn, halkam olary goldasyn. Doktorlaram, mugallimleram şeýle okuwçyny okasyn, aýlany ýokary derejede talap etsinler. Öýdip näme elektrige pul getir, remonda pul getir diýip 1 manat getir diýjek, o da 5 manat getir diýip şeydip gyrp çyrp edip halky çürkänden. Könürgönjiň ýollaryny bejerjek diýdi, 1 milyon geçdi şeýerse diýe. Daşuwuz welaýaty boýunça ýarys bolupdyr. Geçen ýyl Göregli etrawy birinjilik alypdyr. Bu ýylam Könürgönji etrawy birinji mesde alanmyşyn. Könürgönji etrawynyň birinji mesde alarlyk ýagdaýy barmy? Diňe Könürgönjler Daşuwuz welaýaty boýunça bir arasarak, bir näme bir bıçak arka arasarak diýeni näme tapdyraýan. Könürgönjiňe köçelerine girer ýaldar, aýaňy soksaň diýziňe gelýär. Arasa hiç köçesi ýok. Indi şoňa 1 milyon pul öýberdi diýe hormatly arkadagymyz diýip agzyny doldura da gepleýärler da. Indi şo 1 milyon nirä diýe birinciden Aşgabatda şo ýol çekeniň ministrine gidýär. Ondan galan Daşawuz Daşawuzdan soňra Könürgönjiň häkimi ilk gezek komitetlere berdi o pul. Bular biziň ýzymize düşmetin, şularyň bir deşigini dolduraly, bäri iş çykmandyrsyn diýip olary boğazyny doldurýarlar. Ana şey diýibem Könürgönjide ýol çekjek wagtynda näme diýerler? 10 maşin şo ýere daş dökjek bolsalar, şoň 3 maşin dökülýär görkezmelik. Galan 7 maşini ýolda satylýar. Ondan şoförüm yalanýar, o nemeden. Osan şu daş nämen zawudyň başlygy iýe ondan iýe şeydi ben görkezmelik bir daş düşärler ýukaçyk edip üstünden bir ýukaçyk edip ben bir qara ýagy nemese bolany bir 3-4 ay durýar asfalt. Ýene bir ýağış ýagandan soň osan o asfaltam ýok boldy diýe. Şoň bilen palçyklaram onuň üstünde ýene öňkeňam bolýar şonda. İýmet tarapynam şeýle margarin iýenleri iýmet ýok. Su içende men öz öýümde basma kran, Afrikada basma krandan su çykart berdiler, bilen Türkiýe. Edi şon ýaly meniň goňşymda şeýle köçämde hemmesinde öýüne basma krandy. Onam soňça geçirdiler. Bu 2-3 ýyl boldy basma krany herkim öýünden yerden gazdyryp ondan çäge su çykýar. Biriniňki ajy, biriniňki gowy diýeniň ödem ajy. Galan bir köçede
näme bir cadde diýerler da näçe sany köçe bir goňşymyzyň öýünde guýu bar. Hemme şondan alýardy. O el araba bilen gelýär, üstüne de ullap 36 litrlik plak bardy. Plak diýes biz bilmeýäs, beton diýerlermi, näme zat. Ana şoň bilen gelip suw daşıýardylar. Ähli köçe köndürgen üçin ýarsy şoýa guýdan suw alýardylar. O suw guýuňam suw azalanyna iň soňunda çäge suw çıkıp başlıyor. Yap var yanımızda. Yaptan suva yağın yanında yaşıyorlar. Yakın yerinde yaşıyorlar. Yaptan alıp su içiyorlar. Ondan sonra o yağı musurlar var. Hapalar çıkıyor. Malın aşağından nemede çıkıyorlar. Hapı dökülen yeri yok. Sonra giyce akıdıp köpürden su ağdarıyorlar. Bir öýde däle, her näçe san hojalygyň hapaları, öýüniň hapasy bolsun, hemmesini şu ýağa dökýärler. Hep ýagyň boýunda ýaşaýarlar. Şu ýapdan suwy bedirelep alyp, o 36 litrlik plaklermi, baçrok diýemi doldurup goýýarlar. Oň mara şu bulunçogy aşagyna çökmeli. Ana şondan suwam içip oturýarlar, çaýam içip oturýarlar. Men kulakdan dolma däl, hakykat gözüm bilen gören zatlarym bular. Öz öýümizde basma krany içen wagtyň boğazın ajyk diýe deňiziň suwundan alyp üstüne arasa suwdan goşup içenine näile ajy bolýar. Edil şu suw, onan diýerler, iň süýji suw şu suw diýip gelip alýarlar. İçeri alda suwuny. Ondan soň bularyň böwregi daş toplamasynmy, bagyryndan kesel bolmasynmy, gözüniň zireniyesi keselmesinmi? Men öz aktyjygymam suwat yaranak, gan azlygy bar, ýoksa men elim pul goýberip oturýan şonda da. Şonda da şogy sagalanak. Bu gezek ondan hasta, bu gezek mundan hasta. Gözüniň zireniyesi keselýär, duzly suw içýär. Duz gözüň zireniyesini keseldir. Ol duzly suw içip otur. Doktorlarım Aşgabatda daşuda bir doktora gidenler birinin kıyızım aktıcağım doktora gidipdir. Barsa kıyıkılık bolupdur diye şol bir kıyı çağanın gözünün şeyle içinden ukolurlupdur. O gözüm hiç görmeyen alıptır. Şoň üstüne kıyıkılık daşarı atın bunu diyemişler doktor. Şonu daşudan şu göz doktoru daşarı atın bunu deyip daşarı attırmak için neme çağırıyor diye, neme güvenlik mi, neme zat. Ana şon çağır, o yerde ulu yıkılık. Köndürgüncüne poliklinikalarına, balnisorlarına barar yağda hiçiyle. Bağrında kurçuk var diye, sen operasiye diye bağrında kurçuk yok. O yerde bir yarım saat saklıyor, iznanım dikiye tek pulunu veriyor. Pulunu alıyor. Ne şuları alıyor adaylar, men şu attıkça neme deyin, elikam oğlum. Sağ ol. Sağ ol Bahar hanım. Öz halkına bolan genosit da bu. Halkyny şeýdip ýok etmeli. Zatlar sistematik şekilde her gün dowam edip durda bu cinayet vatandaşlar. Melike hanım başytyna söz bereli. Hoş geldiňiz. Hoş gördük. Alcı hanım. Men ilki bilen şu ýurtda açlyk barmy diýen denan iýleşmede bir jogap beresim gelýär. Ten dok ýaşaýan bolmagy mümkin. Ten iýsen öňünde iýmesen arkanda ol. Gaty arkaň gürleşiňden berdi. Ten kiýal 4-5 sany adam Aşgabatda dok ýaşaýar diýip beýleki vilayatlary halk ýerine goýmazlyk bolýar bu etýän nime. Ya göreň okmy, eşden okmy beýleki vilayatlar gelip Aşgabatda iň berkisi Aşgabatda işleýärler. Siziň hyzmatyňyzy etýärler. Siziň aýaňyzyň aşağı tüpürýärler. Köçe tüpürýärler Aşgabatdalarmy? Daşowdan, Balkandan, Çerjölden, Mardan gelip işleýärler şol işleri. Bir. İkinci, yurttaşyna çykýanlar mesleginden çykýarmy? Açlygyndan çykýar. Sen açlyk barada düşünjen gaty pes eken, dok ýaşandy. Açlyk diýmek gapy aýlanyp gedaýçylyk edip bermek däl. Ne ýa-da hayat hanyn dogry berdik, gaty gowy berdik geçdi. Aç boly köçede açlykdan ölüp terilip ýatan ýok. Uğur çörek bilen suwa batyryp iýip ýörenler bar. Uğur çöregini.
anakomik beren var. Ten o şaşlık kebaptan doyan wagtyň halk anakomiýa diýen halk var. Ten ýeke kapylaryny aýlanna ilki öwren öz halkyň ýagdaýyny. Ýurtdaşyna gelip müňlerçe ölü ýatyrlar, şu taýda jesetlerine mekitmäne ruhsat berilmedi. Şolar mertliginden gelip ölenmidir derdi. Näçe çagalanmaz yetim garly. Geräý etje maňa hiç zat gerek gel. Diňe sen gelseň bolýar diýip kiçik çaga ýazan hatyny okudy. Tenmet ýaşaýan diýip bütün halky ýok saýjak bolmak. Halk açlygyndan uruşa Russiýa işlemäne diýip gidip o taýdan mecburi ýagdaýda Ukraina garşy uruşa sürülýär millet, ýaş ýigitlerimiz şolaňdan birdir, ikidir çagajyklary bar ýerinde. Sen şolardan habar al. Açlyk ne? Açlykdan çykýar hemmemizden. Ýeriň könesini geýmekden halk siziň Aşgabatyň köne mebellerini ulanmaly, köne eşiklerini alyp geýmeli. Aşgabatdakylar ýaşamaly, beýleki welaýatlar Türkmenistanyň watandaşy dälmi? Bir soňam halk işsiz, ýörüte işsiz goýuly. Ýörüte işsiz goýulyp medeni bir şekilde akkuratny bizi sürgün edildi ýurtdaşyny. İçerigem alanoklar. Belki ölüň alanok öz watanyna, topragyna gömülmän hak eden ok şu ýok olanlar. Olar çagatyny eklemene geldi. Bilimsiz jahil goýduňuz halky. Innem heşelle kakýany açyra namy o da garnydok şeherde plan ýok. Halk öz göwegini özü kesip ber. Döwletden ne iş talap etdiýär, talap edende netije bermejegini bilýärler. Ýurtdaşyna çykdylar, uruşam bolsa gideýin, ora men çagajyklama aç goýmaýyn diýip uruşa gitdiler. Ýak öz ne ýurtdaşyny işläp berenler, özüňiz bejerip bilýänizmi? Hiç kim özüni bejerip bilýän näler? O derde biziň Türkmenistandaky ýadak der medisina ösen ökde wraçlar bar, bilimli bilgili ýöne şu bejergiler gaty gymmat. Oram özüm bejerdimden çagajyklama urada inip uratýarlar. Bu açlyk dämi? Aç bolan hökman terlip köçede maslaň ýetmezler. Soňam ine keserçilik hakyky ýaňy haýat hanym aýdyp berdi. Ine men öz şu oblastyndan bilýärler. Hepatitiň her hil görnüşi bar. Tuberkuloz kän, böwrek, bizim Bayramaly şäherimizde böwrek sanatoriýamyz bar. Amerikada birinji, biran ikinji Türkmenistanda Bayramalyda bar diýär. Ne şo böwrege teýdary güneş şöhresiniň düşýän ýeri. Näme üçin bizde böwrek hastalarymyz bar? Zop, aýal hastalyklary, rak keseli, kalp krizinden ölýän diňe ýaşlar özüm ýaşlarda bar. Bu zatlar ýörüýte edilýän genosidiň bir görnüşi, ýörüýte ekologiýany daýyradylar. Klimat kirliligi, suwumyz hapa, zawodlarym ýörüýte ilatly ýaşaýyş merkezinde edil, ilatyň ýaşaýan ýeriniň ortasynda merkezde ýerleşdirýärler. Daş töweregindäki ilatlary ýok etmek üçin. Şo taýda baý elitalar ýaşaýanmydyr? Ýok. Garyp sada halka öldürmek, maksatlary gyrmak. Şo taýdan, şo howalardan zäherlenýänlerde emelige ýaşy keseller. Ya bir iýdiri beslenmek ýok, ýokumra da diýip içýär halk. Ýok. Sen ilki bir halka aýlan jigin. Halkyň arasyny aýlan, azy doku gör. Sen bütün halky ýok saýma, sen käl 4-5 sany dokuň açdyn habar ýoklary biz halkam saýmaýan men. Diýişli men şonu saýmaýan sen halkdy. Halkyň ýagdaýyna aglamany başarmaýan bolsaň sen halkdanam dersin. Halk guru çöregi sowa batyp iyi otur. Yine de Hudaýa şükür biz dok diýerler. Ine hakyky midämizi biz yalan zatlar bilen arlaýar.
O aşgalarımız doyuryat ýöne biz beslenemiz, biz gitdikçe ödümüzi hastalığın eline berýär. Hiç hili vitaminler, ine Türkiýede zeytin, peynir, meske yene goýup ýýýänler. Bizde olar ýary çeşitli öňüne alyp iýip oturan halk barmy? Ýok. Ýurtdaşyny işleýän hosarlar bar bolsa uğratýandyr 4-5 manat. Olam nämetine ýetsin? Olaydan buraya bergetmeýärler. Kard berýänleriň prosentine berýänmedi. Ýurtdaşyny işleýäniň mam hawa prosentine pul. Ozaň o prosenti doýa bulay iý berersiň, olun prosentini ertip bererler. Ýene şol açlygydyr. İşsizlik bar bolsa ýurtda, diýmek açlykdyr. Ne bizde bilim ministrimiz bardyr. Ozaň ýene bir sürü ministrler bar. Saglyk ministrimiz bardyr. Ýöne şol kurumlar burulmadyk ýöne ministr bar. Hani ol işlerini näme üçin işlenok? Näme üçin bizim muallymdan bilimsiz ýöne ezi diplomly muallym. Saglyk işgärlerimizden şon ýaly bizim de täze çykan aparatlar alyp goýduganda şo taýyk diýeri bar şon ýaly hastalarym, hastahanalaryma baram ba ýöne işledip bilemzok diýip özleri aýtýar doktor. Bu bilgisini artdyrmadyklarynyň netijesi. Biz nähili derecede jahil bolsak olaryň eli diplomly bir topar jahillar diýer. Şoň üçin hem halk öz janyny ananyp bilen ok pul tapaýana gitdiýär Hindistana, men Eýrana, ýene bir ýeri Türkiýe, şo taýda bejerdik gelýär. Pul bolmadyklara memsimce ölüp gitýärler. Bulam açlygyň netijesi dälmi? Onun üçin iktisady elita doýdu diýip bütün halky şolurdan sürüp bolmaz. Halk aç bolmasa çykmaz ýurtdaşyna. Aç bolmasa Ukraina garşy söwüşip boğadyň ortasyna özüni atmaz. Şoň üçin bütün Türkmenistanda ýaşaýan milletiniz kimem bolsa, wezipeňiz kimem bolsa, ministram bolsaň, hukuk boraýjam bolsaň, prokuroram bolsaň, polisiýa bolsaň, uboşça bolsaň, köçe süpürýänem bolsaň, azyjyk empatiýa gurun. Şo halkyň içinden gelen ministrdir. Şo halkyň içinden çıkan mahkama organy işgärdir. Şo halkyň içinden çıkan taglykçydyr. Şo halkyň içinde bile oýnap çıkan muallymdyr. Şoň üçin öz halkyňyzy azyjyk golajak bolun. Birek kıyın gününe elinizi uzadyň, aňlaýyşly bolun. Hakyky biz hemmämiz bir gämiň içinde. Şu kesel maňa ýapşyň bolsa ertir sene mojaňda bardyr. Eger ýangyndan ölýän bolsa ýangyndan ölersiň, keselden ölýän bolsa da keselden ölersiňiz. Ölüm hemmäňiň başynda bardyr, dogry. Ýöne halk bilen bir bolun, birege el uzadyň, elinden tutuň. Büdürejek bolupdyr, onu ýeňsesinden itmäň. Ben doktorsam, goňşuýmam doktor diýmän. Bir habar tutuň biri-biriňizden. Ezmejek bolun. Kim göz bilen seretmäň, äsgermezçilik etmäň. Hemmämiz bir türkmen, hemmämiz bir iýiň insanlary dälmi? Birek birege bir şular ýerde gollaw edilmelidir. O itip ýeňsesinden ýa urup edip hor görmek gelşýän zatmy türkmeni. Kömek edin başarsaňyz, bolmasa da eline de asylşmaň. Ýeňsesinden urjak bolmaň hiç kimin. Başga vilayetlerim Türkmenistanyň territoriýasynda ýaşaýar. Esasanem ýaşlarymyza o baskı yapıp ýene de gorkuzjak bolup hem atyp ýöremäňden Melike hanım sözüňizi jemlediňiz gibi. jemdäýin şu Leyla. taýdan işde bizinkine gyýgyryp dur. Leyla hanım el galdyrypdy, başladyna Leyla hanım. Sag bolun.
Men Türkmenistan'ı Afrikaga oxşataman da. İkinci Afrika Türkmenistan. Haqiqiy. Bu bilimsizlikdem ikinci Afrika. Yerlerini dengleştirseňiz de yerlerden ikinci Afrika. Burada da mana batqaqçılık, nälik, bilimsizlik, aklı yetişmediğinlik, korkaklık Afrika, bizani Türkmenistan. Afrikanın adamları ne altın bilen şogurlanadylar, altın çıkaradylar ola kanından, altın kanından, lekin şunu döwletniki dep hasap etediler, talep etip bilmeydiler şunu. Ha bunu men tapdım ku, bana değişli bu dep, bizeredem değişli ahir bu dep ayta bilmeydiler. Bizenikiler bolsa gaz çıkaradylar, gazam döwletniki dep hasap etediler. Düşünediler. Talep etmekni bilmeydiler. Ana bizani yerlerimizi görüp turupsılar, ne ýagdaý ekenini, ne bagalarımız mektebe barıp biledi, ne ullu adamlar işe barıp biledi. Bu batqaqdan çümüp, ana o günüsü bizana bir koňuşumyzyny, balasyny bir ýakdan gülesiňem geledi, bir ýakdan ýyglasyňam geledi. Köýüşini teýi düşüp galypdy laýny içinde. An şunda ettirip ýyglap üýüne gelipdi. Kany bu hala getirgen kim bizani ýurtny? Kim? Ýolbaşçy bolup, arkadagy bolup oturgan haramzadalar emasmy bu ýagdaýa getirgen? Ine bizani nämizde elitni dom alamyz, elitni dom alamyz dep agzyny sozup geplidi. Türkiýede işlep barıp, ya bir Moskwada işlep gelip, aýal kyzlarymyz. Elitni domlaryny ýagdaýyny aýtsam, o elitni domlaryny näsini teýinde sementi misal üçin 100% koşulmaly bolsa, şuňa 80%ni beredi kuruluş başlygy, kuruluşyk ministri. Ondanam 20%ni ogurlap galdymy? 80% galdy sement. Al olsun kuruluşka başlagan prorablar bolady, ýene bir zatlar bolady. Olaram 30%ni ogurlap galady. Al 50% koşuldy dep düşüneberiňler. Ýaňy sementine, betonuna teýindegi. Eň astyna da. Olsun bu jaýlany teýi saz bolmasa, üstü saz bolmasa daýanyp biledimi bu? Bu şor yerine. Türkmenistanyň eň şor yeri Taşavuz, Könörgenç, Kalininski. Sularymyzaça şor. Ýagyş ýagyp ine hemme ýer lay bolup, ikinji etažny aynasyny teýineçe gelipdi ýyzgar. Mayakovski'de Bahar magazinini arýakyny o diýdiler bilmeýän. Ýadymda ýok öllери. Şunu inanmasaňyzlar, ýurtdaşlar barıp görüşiňiz mümkin. Yarım beline çekegen şor, izgar. Suny içinde durupdy 2 katly evler, 2 katly jaýlar. Şundan nişetip şundy ýerden saglam adam ösedi. Saglam çaga ösedi. Saglam çaga nişetip dünýäge geledi. Bu hasta enelerinin ýagdaýyndan. Hayat hanımız aytıp ötgendin, ene hasta mı? O hasta eneden kütmeňle saglam bala dogulady dep. Birinji enele saglam bolmaly. Saglam
zürriyat yetiştirmek üçün. Ana şundin. Osunan bizene yurtumuz ikinci Kuzey Koreya deseken boladı. Zalimlikte bizene yol başçılarımız ikinci Kuzey Koreyaga okşuydu. Halkına zulüm ötkazip, zalim ini şu doktorlaram zalim, prokurorlaram zalim, milisiya işkarları, polis işkarları dam zalim, mahkama, hemmeçkem zalim halkı üçün, halkına zulüm ötkazmakni biladilar Qurg'ana. Bizani yurtumuzda bilimli doktor yok. Sebep ne o? Mına sebepçi yol başçı bolup oturgan bu rejim. He? Doktorçılıkni okumaka giradilar okuwa. Girgendeden pul bilen giradilar. Berde de bilim yarım yartı. Al ondan sonra çare bilen kutaradılar. Bundadan belli beter yarım yartı. 5 yıl institut okuymalar ya училище okuymalar, med училище mi, med institut mu, baribir hemmeşki bir okul urmakni örgenip doğru yerine oturup bilmediler. Okul urmakni doğru düzgün urup bilmediler. Kanı bilim şunda mugalim nelede bu doktorlarda. Yine bizene bir danışımız, karındaşımız, yaş bala 10. klas bir yıl. Bazarda arvakaşçılık etip, ağır yük götürüp, düşürüp, arabaladan, maşilladan düşürüp, mindirip, anşındattırıp, işlegen yazına, şundattırıp bu bala soğuk su içip, öpkesine yapışkan da ya soğuk su. Ya kola içken mi onu bilmedim. Şundattırıp bu bala bir soğuk der basıp, halsızlanadı da. Gün günden iskinsіз bulup baradı bu bala. Ondan sonra bu balanı doktora görsetmek için baradılar ekesi. Maması bu Türkiye'de işliydi. Ozun barsa doktorlar xirurgiyaga bargan. Xirurgiyadan bir yanlış diagnoz koyup liçet etip bunu yanlış liçet etkenler, liçenya bergenler. Ondan sonra bu balanı öpkesi kutargan bir öpkesi. İkinci öpkesiden irinlep başlagan, irin bilen kan akıp turuptu hazır. Tam hazır şu. Ondan sonra Aşkabat'a yüergenler bunu. Tup dispanseri Karagan başta Taşovuz'un tup dispanseri. Odam yaxşı net bilmegen mına balanı öpkesinden su ağalladan havayı vergenler. Onda mikrop kaptı. Anşınettirip mikrop kapkandan soň bunu argy öpkesem çörüp başlaganda Kulamsinov Azizbekmi şundaýyn ady. 10. klasda okuýdy 28. mektepde. Taşovuzda. Ondan soň muny Aşgabat'a alyp barganlar. Aşgabat görse, Aşgabat'ın doktorlary görüp aýtgan balany zaýalapsylar. Indi bu balany näsine operasiýa etip muny öpkesini çistillemeli. Dep şun $2,500 soraganlar. Nişeti bunu operasiýa etediler indi kutargan balany öpkesi. Ana şunday ağır ýagdaýda ýatypdy hazır. Bu da ine doktorlarymyzy bilimsizligi sebäpçi. Hu bilimsiz kamak üçün yol başçılar sebäpçi. Osunam yaxşı indi bu balana anlaşmalyk bersin.
Diymiz. Ina Bahar hanımın aytkanın deyin könöwürgençli adamlary, bugam taşawuz könöwürgençli adamlary duzlu suw içädi. Taşawuzumuz hem şundaýyn. Taşawuznynkinde ýaxşy anan deyin ne suw bar, distir suw aylantyryp satadylar. Şu bilen gün görediler. Lekin bu könöwürgençniki bunday suw ýok. Şu yapdan içediler, neden içediler. Ağzına alıp bolmaýdy o suwna. Qaýsy bir zatny aýtsaňam, qaýsy bir zatny tutsaňam goluňa kopup gelip durgan, ýa çürügen balykdyn bolup, çürügen etdin bolup. Türkmenistanyň hemme ýeri şundaýyn. Türkmenistanyň bilimli adamlary kamady. Ana ministrleri bolsun, ýene bir zatlary bolsun, oğra hemmeçki. Könöwürgenç birinji ýerde durady, birinji ýerini alypdy degenni sebebi nomudan birinji ýerini algan? Batmakçylykdan, laýlykdan diziňe geledi, bal otam eken disen, bazar köçesine girseň, girip hem bilmisen, çıkıp hem bilmisen, osuna menen enin İlallyny bazary bilen bir. İlallynyň bazary şundaýçy. Türkmenistanyň vilayetlerini hiç ýerdem ýaxşy emas. Indi könöwürgençni näsine hekimlikine mi berilgen o 1 milyon dollarmy, manatmy? Dollar ýürmedi dep aýtady bize ýakda. Barsaň. Olsun bu dollarynam oğrulap bolady. Birinciden hekimlikle ba, ikinciden ýaňy ýokary işleýişli onşuny ýanyndagylar ba, oňa ýol kurulsun dep bergen bolsadam, ýol kurulmaýdy oňa. Ýol kurulmakyna özlerini pylydan özüne ýeter edi könöwürgençniki. 361'imize çyşyp durgan pıl az emas. Salamyz desele bu haçalli. Bu da oğrula sebepli şunday bolup ýatyr ýollary, köçeleri, hemme ýeri, suwlary oğrula sebepli. Näçin şunu ýol başçylary üzetmidi? Kana indi ýaxşy 1 milyon dollarmy, 1 milyon manatmy ötken bolsa şu bilen üzetermekenler, karap durunglar. Bugam oğrulany koluna düştü. Ondan sonra bir azrak bula alıp boğandan soň ýaňaldaşdan o ýaňy aç rejime barıp ýetadi pul, izine gaýtady. Onam doýduruşlary gerek. Bu mundy kagaz ýüzünden 1 milyon berildi. Berilgen 1 milyonny kana işletgenini bir görüňler kana noga işletedi ekenler. Bir gene könöwürgençden üzetmeli ýaxşy. Taşawuzyň içine neçelli pul berildi? Berilmedi. Töre berildi degen ne çıkmadı? Pul berildi degen. Ýollarny üzetmeke degen. Gep çıkmadı ondaýçy. Ýok, bula oğru bula. Hemmeşkem. O 1 milyon manatny äli ýoluny üzetmeýin, izine gaýtaryp berediler. Şolany aýtyn dedim, sag bolun. Sağ ol Leyla hanım. Bahar hanım başladı. Şeyde Aşgabat'ın içinde yaşayanlar Gülyalı vatanım var deyip desteğinden haberi yok, vilayetlerden haberi yok, elitin zaylarda yaşap, bir nereden onu pul veriyor, nereden pul tapiyete beydip mesul geplemeni onuruyorlar. Daha Aşgabat'ın özünde de horhomsu yaşap oturan katıken, deme kvartirant gözlep durulğuları da bildiriş yazıp koyunlarını gördüm ben kvartirant alias deyip. Ene şolar ýaly horhomsy ýaşap oturan gaty Niyazowň wagtynda da köpde
2014'ten öňünçäde köpdi. Häzira hasa bir ýere degdi. Haýsyny görsüm alýo diýsen eýýäm senden pul dilenip otyrlar. Günümiz kyn diýip ağlaşyp direnşip otyrlar. Ýöne yaranjaňlyk edip belki de komitede işleýärler, olar gepleýär. Demede de var, o aralarında da var şonyalı, rayonlarda da var şonyalı, vilayetlerde de var şonyalı. Gülyalı vatanımız var, işleyecek olsan işkenliye tutuyup der, bir yakasından tutup bana iş tapıp verdiysen hiç adam yapılabilmiyor. Bazıları çıkıp siz satı vermeli, ne edecekse, ilacın neyme, şeydik efli, ne için biz eyde ilacımız neyme, ne edecekse deyip zehrenmeli. Biz baylıkta 4. yerde durmuyor mu? Türkmenistan ha nereye gidiyor o baylıklar? Halkın hakkı nereye gidiyor? Ne için iş yok? Polisiyeler vardır, komitetler vardır, yine iş şeydi çürkep. Sen çağasını ertip iydiriye halkı çürkep de. Sen nerede yaşıyor? Senin köndürgün, ben dine öz köndürgün cümlen misal alıp vereyim. Yine daha sonra şeyledir, Bayram Alım, Maril, Leva, Balkan, hem mesela soları aldı. Yine de senin çağın yürüyecek yollar, şu palçıklı yollar. Gideceği sol bilimsiz bir mektep. Bizim çağlarımız gidiyor. Şu mektebe polisiyan kim gidiyor, komitetin kim gidiyor, doktorun kim gidiyor. Yani onların bir arkayın olan yeri var. Şeydi ben pul yığınap, sonundan ben pul bilen çağımı okudurun hep düşünüyor. Diplomu okavarmıyorlar, satın alıyorlar. Bular ýalyk edýän sen Türkmenistanım düzelsin de garip halk mı, aç halk mı? Aç halkın ýanynda dur. Menem aşçylaryň ýanynda durjak. Ýöne munyň çykalgasy nerede? Nädip biz Türkmenistan düzedi biler? Nädip biz bu açlykdan, garyplykdan, bu palçykly ýollardan, bilimsiz mekteplerden, işini oňarmayan sowatsız doktorlaryň elinde ölmekden biz näde gutuly bilerdik? Şunu düşünmesi gerek. Näme üçin biz azıcık aylyk bilen işlemeli? Näme üçin daşary ýurtlarda Melika Moğol'un önkü gepleşiklerimizde bellek geçtiğini Şveçya'da yılına 64.000 dolar diýdimi şon ýalyk edip yüksek aylıklar aýtyp geçti mugallimlerin da doktorlaryň hem aýlyklary şonça bar daşary ýurtlarda. Näme üçin biz şolar ýaly bolup ýaşap bilemiz? Gelin birleşelim we Türkmenistan üýtgedelin diýmesi gerek. Halky işi ýokardaky oturarlar. Cahil halk bunu beter cahil ederlik üstünden basıp geçmeni aç halkın yanında durmalı. Bilimsiz halkın yanında durmalı. Sen bilimle gelin beydip men çağalarımın diplomu satın almalı. Näme üçin oturan bir samsıklı cahil bir institutun mugallimlerine sen munça pul verecektin de yine de senin çağa bilimsiz olup dine elinde bir katı diplom olup gelmeli. Ondan sonra doktorun elinde giden hasta, men deyip yarım hasta olsa bütün hasta edip elinden öldürüp çıkarırlar. Şu çağane hazır ekti de Aşgabat'da, yani Leyla Hanım'a ait geçti de şonu Aşgabat'da ekti de şu çağanın bir yolunu tap kovlaştırıp bilir misinler? Ya da ülke nakli koyup bilir misinler? Nämen bilsin? Olam näme üçin bağda alıp telefonda şon hosarlaryň ýanyna gyýgyry bu çağany kesel etdiň diýip muny biz operasiýa etjekdik. Tiýdeşip bu pul maňa tapyp getirsin diýip. Näçün boldy şu çağan Aşgabat'a gidenler? Näme üçin häle operasiýa eden aklar ony? Şu 2.500 dollara garaşyp otyr doktor. Eger sen pulun bolmasa sen ölüp gitmeli. Bu Türkmenistan bu ýagdaýa geldi. Ýöne aylanıp dolanıp gelene näçe gürlük Aşgabat bolup durar. Vilayetlere gutordy vilayetlerin hiç haýsyetinden tutsaň gopup eline gelýär. Bir Aşgabatda ýene bir görkezmelik telewizorda görkezýän ýerleri. Olaryň bir doktorlarynyň bir alyp geten bir bilimi ýok. Daşary ýurtda, Türkiýede zatda okap barallary bolamasa Türkmenistanyň içinden okap el diplomly bolup çykan doktora sen özüň onan bilmeýän. Ýöne vilayetlerim gutordy, gutora Aşgabatda da gezekler. Diňe başyna näme gelýär? Arka dağları, ondan sonra arka dağ Serdary,
indem arkadağlı nemesi oljahan mı oljereni mi onu getirer gelip otir hani öz garyndaşlarından işe almak kadağın da nämçin ol özünün gyzyny getirip otir öldürüm tüeleme gancık gücüklen ýalykan bular hiç bitmedi o yere de onu yerleştir bir yere de bunu yerleştir ýöne aslında biz onlara direnmelidir. Biz halk olup ağzı bir olmalı. Köşenin arka dağlar değil. Arka dağlar bir el yağdı, bir el balda yaşap yerler. İstese ölse içeri, istese at çapıp, attan öňe ozuk diye. Bunlar hiç olur varada biz onları seyretmelidir. Biz halk olup, köşenip oturan halk olup birikmeli. Biz köşenip oturuyoruz. Men goňşularym köşenip otyr, tohum diýjim, men ýurtdaşlarym, ildeşlerim köşenip otyr. Mektebimizde neme ýok, bilim ýok. Şol okuş, şol mugallimem bar, ondan mundan 1 manat aljak bolsa 5 manat sen remonda getir, ondan mesela kakış kukuş edip toplan zadyny çağasyna ayakkap giydirýärmi? Çağasam şo palçykly ýollardan ýörýär. Çağası ikinci etajdaki yukarıdan çekilen yoldan yürüyene, olan bizim çağlarımızın yürüyen yolundan yürüyor. Şoň için biz nire varýar? Mugallimlerim birikmeli, doktorlarım birikmeli, biz vatanımızı kazanmalı. Hemmemizin bir gemide, biz bir gemide kesel oluyoruz mu? Hemmemiz kesel oluyoruz. Yine daha şoğuz, könürgünç, bizim daha üstümüzden neçe derece 45 derece dik görkediyor 50 derece olan wagtlary var. Şo wagtynda da şol çykyp bir aýlanyp gel ýüzüňi söýsen var ha. Duz ýagýar, duz. Ajy. Dodoňa dilini de görsen eýle bir duzu bolup durýar. Ne şol howadan biz dem alyp otyr. Ene şu polisiýalaryň çağlar şo howadan dem alýar. Diňe biz bolmaýt, bizim hemmemiz bir gemide garp bolsak hemmemiz bir garp bolýar. Eger de hemmemiz bir-birimizden elimizden tutup çyksak, onda hemmemiz halas bolýar. Gülýärem watanymyz bolar. Bizim Russiýa gazymyzy sömürip bilmez. Hytaý bizim gazymyzy sömürip bilmez. Hiç ile sömür talaňçylyk bolmaz. Türkmenistan häzir hemme tarapdan talap durlar. Hemme tarapdan. Bir ýandan Taliban, bir ýandan Hytaý, bir ýandan Russiýa. Yine de başka da hal goşup dururlar vardır. Pakistan'ı vardır, Irak'ı vardır. Bitmez. Talaňçylyk bolsa her kim artyň harmany ne diýerler? Gelip durup hiç onda da bir kepçe alýarlar şondan. Maňa da bergiň bardy, maňa da diýip. Ana Türkmenistan häzir şonu ýaly boldy. Şoň için biz halk bolup agzy bir bolmasak bir gün gäme aşak batan wagtyna sen polisiýaňa müdür, komitetiňe müdür. Häzir könürgünçdi şu polisiýalar bazı taraftan yörende de saylap yürüyor şu polisiye. Birdenem sular çekilip polisiye gelin eken deyip arası oturun ha. Şu çağaların paçıklı yollardan yörak gidiyorlar. Şunu yönü beynisini işletmeli. Maňnaýyňa yazılandır da. Maňnaýyňa yazılan bolsa beynin var ha, beynini işlet. Şonu ýaly. Şoň üçin hemmemiz birleşmeli, watanymyzy kazanmaly. Ayağa kalınam diýip bilerin. Diyesim gelip oturuyor şonu. Yani ayağa kalın diýmeli derde, özüňiz isläň, özüňiz kelläňizi işledin, oturun, yatın, turun, oýlanyň, bir gözüňize getirip görüň töwereňizde. Men ketişden jaýym bar, ýöne ýörep barýan ýolum nähili ýol diýmeli. Bazara bir aýlanyp gör, aýagyny gözle, ýollary gözle. Garyp halkam ýörep ber şo palçykly ýoldan, polisiýa komitede ýörep ber şo ýoldan. Ana şu ýollardan kutuljak bolmaly. Halkyň tarapyna geçip, halk bilen agzy berip, birlik bolmak hemme ýerde de gowudur. Sağ olun. Sağ ol Bahar hanım. Cennet hanım da söz bereli. Hoş geldiniz. Hoş gördük. Sağ olun sözleriniz için. Hava hanımlar dinläp otyň gaty neme acı habarlar diýjekdim de söz tap bilmän galdym. Ne hanımlar bir topar problemalary dile getirip
geçtiler de gizli açlık, gizli genosit barlığına. Çünkü Türkmenistan bir avtoritar yurt. Ve onu durnuklu tutmaya çalışıyorlar. 21. asırda sosyal medyalı dövrde halk durnuklu bolmaz deyip az aytmadık. Sebebi halkın söz hakkı yok yerinde, erkinliği yok yerinde mecbur durnukluluk bozulýar. Dost dostun aynası değişiyalı TikTok'larda halkımızın yüzünü görüp başladık. Bir tarafta candan doyup yurdun içini görkezýän hakykatları koyan adamlar bar. Bir tarafta bir topar ummul yalakalık edip günü geçenlerin videoları köp çıkıp başladı. Siz dönükler, yurdumuz gülyalı, açlıktan ölen yok diyen yalı videoları bilen iki bölünen halk görünüyor. Şimdi hakikatları görkezýänlerin niyeti belli. Yurdun problemalarını gündeme getirmek isleýärler. Yöne bunu yalanlar, gülýaly ýaşaýyşymyz bar diýenlerin eline näme geçäke düşünmedim. Maňa deýmedik ýylan 1000 ýaşasyn diýjek bolýarmy. Onun ýaly düşünýän bolsa gaty ýalňyş düşünje. Güneşi etek bilen ýapyp bilmersiň, sebebi hemmäňiz bir gämiň içinde gämi batsa hemmäňiz batýaňyz. Şonuň üçin bir gün seniň başyňa geljekdir. Näçe gowy ýaşasaňam şol problemalar. Çünkü senin çağlan şol ortamda ýaşaýar. Şol bir mektebe barýandyr, şol doktorlar bakýandyr. Sen bugün gowy ýaşasaň, ýaşaň bilen çağlaryňa ertir, ziyan täsir eder. Meselem, gar ýagyş täsir bilen son günler owalaryň, şäherleriň içi batgadan, yöreljek ýollaryň ýokdugyny, ýagan ýagyşlaryň giderleri ýokdugyny, şo sebäpli derýaýal bolan videolary paýlaşyldy. Indi şol ýollardan günü gülýal geçenleriň çağlary ýöreýär ýa-da bulaşyk tualetlere barýandyr mekteplerde. Näçe ýalakalyk edip problemalaryň üstüni örtseler de bir ucu ýene özlerine diýjekdir. Aýtjak oldum. Şoň üçin bundan beýle gowy bolmaz. Sesinizi çykarmasaňyz, hakyň bolany talap etmeseňiz, onun için halkımız birleşip başlamalı. Birleşmek, bu örgütlenmek, birbirine inanışmak, birbirini koldamakdır. Gorkynyň ajaly peýdasy ýokdur diýerler Türkler. Mesela bir mugalima haksızlık edilse, hemmeleşip arkasında durup koldamak. Ya da komşuňyza haksızlık edilse, polise alıp gidilse videolar için toplanışıp arkasında durup nağıt cevabını vermeli şeyde koldamalı. Sonda kazanarsınız. Ne için adamlar hakikati aydanında kaharlanıyor. Sebebi adamlar için yurt dendir öz avrayı. Sen problema aydanda olur bunu dövlete değil de özünü hücumyal kabul eder. Ve hakikati eşitmek islemeyer. Sebebi kimi şol ýagdaýda ýaşap öwrenşen, kimi korkýar, kimi daşary ýurtlarda öýkeli, daşary ýurtdakylara öýkeli, kimi propaganda inanýar. Käbirler üçin olsa başgaça pikir etmek howply görünýär. Adamlar uzak wagt kyn şertlerde ýaşasa, şo ýagdaýy kadyl hasaplap başlaýar.
ütkeşme ınam peseler, tanqydy hop hökmünde görýär. Näçin adamlar açyk gürlemekden gorkýar. Hakykaty %100 aýtmaýar. Nägili bolsa da ses çykarmaýar. Sebäbi adam ilki öz howpsuzlygyny pikir edýär. Bir söz, bir bela düşünje bar. Adamlar şundan gorkýar. Problema döreder öýdýär, işinden aýrylarym, çağama täsir eder, göz astyna alarlar diýip gorkýar. Şoň üçin dymmak howpsuz ýol diýip pikir edýär. Menden hiç zat üýtgemez diýen pikir maşgalasyny töwekelçilige goýmak islemeýär. Problemadan gaçyp diňe ýaşamak isleýär. Beýle ýaşamagym otýaly gelip, otýaly gurap gitmekdir. Bu ýaşamak däldir. Türkmen jemgyýetiniň psihologiýasy, halkyň pikirlenişi nähili, nädip şekillendi. Köp ýyllaryň dowamında durnuklylyk, iň uly baýlyk diýen düşünje ornaşdy. Köp adam üçin esasy zat parahatçylyk bolsun, asuda asman diýişýär da, iş çörek tapylsyn, maşgala aman bolsun, üýtgeşme bolsa töwekkelçilik ýaly görnýär. Erbet bolar dip, erbet bolup biler diýen gorku bar. Şoň üçin kyn ýagdaýda da şeýle diýerler, käbir adamlar da baryna şükür. Bu ejizlikden aman kalmak psihologiýasy. Maňa değmedi diýen adam nowatyň özüne haçan geljegini bilmeýär. Biperwaýlyk problema çözmeýär. Diňe nowaty ize süýşürýär. Gäme çümende de suw diňe birin kabinasyna girmeýär. Owan suw basanda da baý ýa-da garyp öý saýlamaýar. Men şu ýerde hiç kime günahkarlamak islemeýän. Diňe aýdýan zadym problemalardan hiç kim dolgury däl. Şonuň üçin bir-birimize bipar bolmasak gowy. Sözüm jemledim, sag bolun. Sağ ol Cennet Hanım. Batık pikirlerini paylaşanımız için. Kardeşler, şu yerde indi gepleşigimizin has soňuna ýakynlaşyberdigem. Başga söz aljak, pikirlerini paylaşjak ýok bolsa, menem öz pikirlerimi goşmak isledim. Şu yerde ne saparagan dil bilen aýdanymyzda biziň şu Türkmenistan bir Hytaýyň birji köçejibi ýaly, şon ýaly derejede dip nemetdi da görkezýär şonu. Şu derecede oňa %90 götermi aç diýsek ýalňyş bolmasa gerek şuň kon. Açlyk diýilende ýanky Hayat Hanım beýle kardeşlerimiziň bellep geçýäli köçelerde ýykylyp açlykdan ýykylyp ýatan ýokdy. Ýöne vitaminli önümler bilen imitlenýän halkymyzyň %90 götermi şu imitler bilen imitlenip bilmeýär diýsek ýalňyş bolmasa gerek. Sebäbi ýanky Melika Moğolmam aýtyp geçdi, ýani bir zenan maşgala Türkmenistanda ýurtda açlyk ýok diýip ana mediada çykyş edipdir da. Şonu bellep geçdi. Olar ýaly 1% ýokdur, olar ýaly iý biçip, ýani Hayat Hanım ýanky hesaplamalarına göre aýtyp geçsek, şu ýerde Aşgabat tarapynda ýanky keselleriň iň az muktary Aşgabat tarapynda diýdi. Sebäbi şu ýerde howasym biraz beýleki neme owalara seredende biraz üýtgeşik diýmesem, o ýerde diňe şu Gurbanuly Berdimuhammedowyň o bir näçe ýyl mundan öň aýdyşýaly şu Aşgabatdan duşaga çenli, Kakan bir ýerine çenli, Kak etragynyň bir ýerine çenli
Türkmen galyny Türkmen däl diýen ýaly bir nemäni ortaga getiripdi da şoň aýdşýaly başga Türkmenistanyň başga welaýatlary, başga owa şäherleri Türkmen däl diýen ýaly pikri ortaga atypdyr da. Şoň üçinem genosit hökmünde öz ýurdunyň, öz halkynyň aç şu derejede, şu derece ykdysady, şunýaly çökkün ýagdaýa gelmegine şol zatlarym sebäp bolup biler. Bahar Hanım başdyna. Gırana da goşsaňyz. Açlıktan yolda yıkılıp yatan yok, görülmeyen yerlerinde. Ben ene Dayhan köçesi vardır Köngürbaş'ta. Sonda bir öýde cenaza bolandy. Şoň öýünde palaw ediýerler, aýat okudyarlar şeldem. Şoňa tuwa alypdyrlar da ýagy ýok, käşiri ýok. Indi men näme derkam diýip bir aýalyň bizde mutfak bolandy ene Türkiýedäki ýaly hemme zady içe gowdalar. Özleri bir ýykyp tompuçka goýýarlar, şeýdi günde görüp şeýdi oturarlar. Bir burçda ağlap oturan aýaly görenler var. Aýdyp geldi. Ondan soň şoňa käşirni, soğanny men öýe pul goýberdim. Dogry açyk aýdaýyn da. Osan pulum yetmedi diýip ýene pul soradylar. Men näme etdim diýdim da pul goýberdim diýdim. Ene şol ýerde diýdi cenaza boldy diýdi. Şu aýal diýdi ağlap otyr diýdi. Näme oldy ýanyna girdim diýdi. Indi tu bar da. Ýag ýok, käşir ýok. Men kimden soraýyn? Hemme de maňa menziýe, men olara menziýen diýip şey diýipdir da. Karzalayın diýse men ýüzüne nätip bereýin bu zatlary. Ben diýdi eje şu pulu diýdi çydamadım diýdi. Hemmesine şo ýere käşirmi, soğanmy hemme bardy men alyp berdim cenazasyna diýip şey diýdi. Ine bular ýaly hojalyk bar. Owa ýerden ýene bir hojalyk bar. Kädini ýağım ýok öýünde. Şonu kädini suwa gaýnatyp ezip şondan hamiras ýaýyp, hamir edip ýaýyp şoň içine goýup o näme tawa şeýdip gyzdyrma edip çağalaryna berende soğanym ýok şoň içine goşmana. Şolar şondan ýyp usup ýatan. Bir hojalyk çağalary şon ýaly bolup ýatan. Aýal diýsen oňa içağır degen. Ondan näme boldy? Buny ýaly hiç zat ýok, öýden üstüne şükädi diýe. Unam ýok, unam gapgara un diýe. Ana şonda men her aýda $50 kömek etdim şo hojalyga. Men goýberdim da $50. Al menem goýbermesem şo hojalyk näme boljak? Öler. Diňe kädi bar, o da atynda ekipdir bagçasyna. Şondan gelen öýüne bir üýşiripdir bir toğur. Gawun hiç adam ýok diýdi, diňe kädi diýe. Ine şolar ýaly hojalyk bar. Ne açlykdan ölmeýärmi şolar? Ben çydamadım. Men her aýda $50 goýbereýin diýdim. Şoňa towuk alsyn, goýun alyp bilmez, towuk alsyn, gaýnatyp içseler, çağalaryny da içersin, aýyp diýip şey her aýda uğra diýdim. Ýen bar, açlykdan öljeklerim bar. Arasynda şöyle şey ýarda kömek edýänler bolmasa. Onun için açlykdan ölen barmy? O ýerdekiler gowy edip agzyny goçaýtmana gerek ýok. Hemmede pul goýberýärler, ak un alýandyr. O ýerde gapgara unlary. Onun paý ýok diýip berýärler. O ýerlere gara un, gurçuklan un, acı un şoratlary berilýär. Ne şolardan hem ip kesel bolup berenler var. Ýöne ýere çykarylmýar. Ýa gider doktora gitmeli bolsa, doktora pullary ýok. Ondan soň TB'ye gidýärler. Daha şu tarapda var 100 adam goýsaň şoň 10sy içinde doktora gidýändir. Galany diňe TB'ye gidýärler. O TB bilse, ne ýaşy peýdasy diýse, o TB näme? Ýumurtga ýasyp berer, onu eder, ot çöp bilen emliýe garaz ölmez özü bolýar da. Ölmeýän ýöne gezýän aranyp. Haçan näme ýataga düşüp, haçan ýatalyk hasta bolýança gezýän beýdi, geçerde bilen. Ene şolary men bellek geçeýnidim da ýardyma şu wagt düşdi, az ölüp ýatanmamy. Diýenler şolary ýardyma düşdi. Şoň ýaly hojalyklar kän.
Yani Tahtır rayonunun Yatılık kolhozunda bir hocalığa vardım ben. Hocalığa varın öýünde hiç zat ýok iýmäge. Diňe bir gummasyp duran bir kant bar 3-4 sany. Çöregi şönýaly gara, hem diýse ýaman erwet gaty, onam çaý goýup üstüne goýup otyr. Başga ýerlerde margarin ýeýen bolsa, şo hojalykda margarinam ýok. Ýağ ýok, hiç ýağımyzam ýok diýe. Ýöne bir ekonom edip tutýas ýagy diýe, ýöne gazanyň içine ýağdan azjyk ızgarlasak boldy diýe de ýağ bilen diýe. Hiç zat ýok ýerçere bitdik diýip otyr. Oba ýerinde goýuny, tovugy, jyjy her zady bolmaly şolaram. Ana oba ýerde şolam ýok. Onuň üçin obadakylar köp ýedip olar ýalagy adam bas geplecek bolýarlar da. İşlejek bolsaň işden kän zat ýok diýe. Hani iş tapyp ber onda maňa diýse bazara çykyp gaty suý satybermeli da diýe. İş mi? Bular wara deme halkyň arasynda halk zehirlenmesin, derdini bir-birine aýtmasyn diýip ara berýän çomaklar bular ara berýän. Şolary aýdyp geçeýin diýdim, sag bolun. Sağ olun Bahar hanım. Yine gaty gynandyrjy, utanç beriji de şuňky gün şu Türkmenistana trillion gaz neft çykyp duran bir ýurtda halkyň şu ýagdaýa geleni, ykdysady bir çöküşe gelendigini gaty ýürek agyrdyjy, gynandyrjy wakalaryň üstü bilen ýetirdik şu watandaşlar. Şu ýerde Sapara daýynyna şu 92-93 ýyllarda şu ykdysady ýer su reformasyny geçiren, hatta şonu deňäbem gören birki hojalyklarda hatta birki ýyl dowam eden şol. Ýöne şoňam öňüni alyp şu aýdyň adamlar ortadan ýok eden. Näme üçin halk eger bu baý bolup yerleri, topraklary näme halka paýlap berilse, ýam halk baý bolup gitjek da. Ösjek, has ýokara gitjek. Ly bilimli boljak. Buňky ýaly zenanlarymyz, çağajyklarymyz beýle bir hastalyk, keselleriň ýakynynam geçjekler. Şo zatlaryň öňüne geçilen watandaşlar. Ýoksam Türkmenistan, ýani şu Saparaň aýdyşy ýaly bir Hytaýyň bir köçesi ýaly. Onam eklep saklap bilmese şu bol iýmitler bilen östürüp öz ýurdumyzda, öz toprağımyzda önmeli zatlyk şolar. Muňam esas sebäbi şol ykdysady su reformasynyň öňüne geçilmegi şu ýagdaýlara getirdi da. Inni biz täzeden şu külünden dogmaly diýilýär, täzeden biz şu külümizden dogmaly. Täzeden bir sistemany ortaga getirmeli watandaşlar. Şoň üçin köprek bizim şu çykyşlarymyza seret bir öz pikirlerini ýazsalar, öz pikirlerini bize yetirseler, ýene de köprek bize kömek boljaklar şol ertir täze bir sistemany ortaga getirmek gaty ansat boljak. Täze bir Oğuz Cumhuriyeti guruljak watandaşlar. Bu da bizim geljekki nesillerimize özümizin miraslarymyz galjak. Yer, su, toprak halkynky boljak. Her kim öz isleýän yeri boljak. Şu ýerde isleýän önümlerini östürüp yetiştirecek halkymyz gaty bir ýokary derejelere ýetjek da. Şoň üçin watandaşlary şu ýerden ýatlatyp geçmekçi ýene bir gezek. Şu özüniň konstitusiýon hak hukugyny öwrenseler, şu zatlaryň eýýam ortadan aýrylajagy görünüp dur da. Şoň üçin her bir watandaşyň konstitusiýanyň madda okap, şonu öwrenmeklerini şu ýerden ýene bir gezek ýatlatyp geçýän watandaşlar. Şu ýerde başga pikirlerini goşjak barmy? Haýtanym belki goşjaklaryňyz bar bolsa başdyna. Wagtyňyz bolsa
Onda Cemlalin vatandaşlar maňa görünenak kimin el galdyryp zat edeni bolmasa Cemlaýelin. Cemläli. Ondan äme şunun gaty bir ýüreg agyrdyjy, gynandyrjy sözleri aýtyp berdik-de biz. Sebäbi zenanlaryň, çağalaryň hasam bagyr, bögrek kesellerine köp duş gelýändigi, şolaryň öňüne geçmek üçin kän işleri edip şu Türkmenistanyna täze bir sistemanyň ornaşdyrylmagy üçin gaty uly işleri edip oturýarsyňyz vatandaşlar, kardeşler. Şu ýerde şu gelip şunýaly öz pikirlerinizi halkymyza ýetireňiz üçin köp sag bolsun aýdys. Geljekde de ýene Taga guramasy, Türkmenistanyň aýal gyzlar arkalaşygy guramasynyň köp işleri sizin bilen bilelikde etjekdigine şu ýerden ýatlatyp geçelim. Şoň üçin köprek bizim bilen ara gatnaşykda bolmagyňyzy, köprek işlamada öz pikirlerinizi goşmaklaryňyzy şu ýerden ýene bir gedek ýatlatyp geçesiz vatandaşlar. Her bir türkmen ojagyna, maşgalasyna jan saglyk, agzy birlik, irsgal döwlet, bereket arzu etmek bilen şu gepleşigimizi Cemläliň hoşda bolun. Geljekki gepleşiklerimizde görüşýänçä.